Assalamu alaikum. Mehriban arkadaşlar zamanamyzyň edid adamlary, hormatly şöhreýetiň muşdoklary, tödüň hak aşyklary. 8-nji mart Halkara Dinanlar Güni münasibetli mehriban enelenmede gaýdy gelinlere iň gowardylaryny diýen ýaş dehinli alyp barjy diktor Maltmuly Öwedwalijew Halipa şahyrlanmadyň duýgular dünýäsini aýlaýan şöhürlerinden düzülen ilkinji goşgular çemenini size sowga dedi. Saýhally, talyhatly, poeziýaň manysyny ýetirip öz şerinligi bilen ýüreklere mehr paýla bilen bu talantly ýigit Maltmuly Öwedwalijew men sunwatda ak ýolardy diýen. Maltmuly, janyň sag bolsun, rawaşlyk saňa ýar bolsun. Dinleýijileň ýüreklerine barýan ýolda saňa diňe şowluluklar ýaran bolsun. Mehriban illeşler, men teatr, kino artisti, radio, telewiziýanyň alyp barjasy Batyr Şaryf. Siziň döwletli maşgalaňyzda agdy berlik bolup, ýene-de arsal döwletiňiziň bereketiniň bol bolmagyny dilek edýän. Sizi uly anam ýagşy arzuwlar bilen zehinli alyp barjy Maltmuly Öwedwalijewiň okumagyny Halipa şahyrlanmadyň goşgularyny dinlemäge çagyrýan. Olar siziň oğdan kalbyňyza mehribanlyk çaýtyn. Çağır meni öz ýanyňa, gaýgy basyp gamgysanyna. Jaý tapmasaň öz janyňa bu dünýäniň bostanyna. Çağır meni alys ýerden, münüp öýmän deýin ýele. Ganat ýasap ellerimden, gelerin men guşlar bile. Keşne wagtyň ýagyş bolup, al dodoňa damaryn men. Üşeseň agyr gyş gelip, ozor kimin yanaryn men. Ýalňyz wagtyň içiň ıssa, dukatlyk köňlüňi bolup, sen gamime çekme gussa, gelerin men aýdym bolup. Dursa alnynda keserip, garry dünýä sowal bolup, özüm dünýäň sowalyna jogap berin owaz bolup, bagtly wagtyň, keýpli wagtyň joşuronly käsedenmey, bir üm bilen çağır meni, yetişerin ýyllarymday. Paýlaşaryn şatlyk bagtyň, derdiňi den çekşerin. Çağır meni isläm wagtyň, yetişerin. Ece, kuşday uçup gitsemem her gyz, ganat ýayıp gelerin sen ýanyňa. Hem gaşymda ýüdüm sallar otyryn, düşünmän näme üçin ağly ýanyňa. Bolmolsa şeýledir-de ejemiz, ekläp saklap ýaňy sana goşaňda, boluberýäs gitmek bilen diýässe, ejemene uğramakçy hoşanma. Eglenjekdim entek seniň ýanyňda, kiselem aşykly, jüwüm şänikli. Sen pikreme diýen nälsiň ogluňa, başga biri bolar öýdüp şärikli. Bilýän, nirde bolsam da men şu mekan, hemmidam sen çirksiz mehrin küýseler. Ýöne Ece, ağlamagyň ýüregiň iç. Iller, inni ol biziňki diýseler. Enem kimiz? Minaraň oýunyna bardy bıraktam. Giden bir hatardyk enem kimiz? Gumolok juut çyksa geljekdi atam, paljaga atardyk enem kimiz? Palyňydan arzuw bilen ýetirip, faşistlary dogdok sara ataryp, jeňde galan atam jany getirip, balguna watardyk enem kimiz?
Daňatandan ýyldız çykýança işläp, ot çöpden ýüklenip gelerdik işläp, kuş gördüm çağatyn agdyna diýişlän, ondan has beterdik enem kimiz. Ökdedik gowaçaň düýbün dörme, kämahal brigadir gelerdi arma, normasyň doluny berilýän ýarma, arkaýyn yeterdik enem kimiz. Bişirenne göklü somsy jejene, kömekleşmän wormy heýdi ejene, sara we harmanlar ýükläp eşege, bazarda satardyk enem kimiz. Bir-birine de mehri gözü, şeýle bolaýsady dünýäniň ýüzi, şu gün gördüm goýun bilen bir wuzy, şeý dipçik ýaşardyk enem kimiz. Haýsadyr bir seketligin gowjagyn, biz bilýädik haýry işiň oňjagyn, bir awraýly ýigdiň saklap gojagyn, her işin bitirdik enem kimiz. Adamyň kalbyndan giňişleri ýokdur. Oňa yer şary hem ýerleşip biler. Kalp älim bilenem birleşip biler. Ýaşaýşymyz ýerden, ömrümüz ýerden, janymyz asmandan, süňümüz ýerden, yerlejek bolsalar yer ýetse ýerden, hem amana döýün hem baky öýüň gujagyna ýatyp, ýynjalsyn beden, kalbyňyzda uşgu şara yer goýun. Namys arsyz ýaşap bilýän bar bolsa, adam däldir ar namys iň zerur zat. Ar namyslyň iki dünýesi awat. Eger kimde bolsa namys bilen ar, bolar onu wepa haya hem ygrar. Siz onu çyn saýyň, etmäň siz oyun, kalbyňyzda namys ara yer goýun. Köňül joşa gelse ýürek çalar saz, damardan çoğuyandır iňsüýjü owaz. Çökön göwne direg, şat göwne ganat, hasratda hemayat, seweşde rayat, ýow gaýtarar ýene bezegi toyuň, owazy bolanyň dowam bolar, kalbyňyzda aýdym saza yer goýun. Sevgi diýilen sewda adam başyna düşýän zatdyr, onsuz ömür ömür däl, aşyksyz ömür, aşyksyz bir tümlükdir. Adam ömürlük däl, aşk ömürlükdir. Elbette söýgü bir dermansyz dertdir. Dermansyz dert çeken gumansyz mertdir. Biz didar hem dildar derdine boyun, kalbyňyzda sewer ýara yer goýun. Adam ömrü 4 pasyllandyrýandyr. Ýaz bilen tomusdur, güýz bilen gyşdyr. Ömür uşgu 4 pasylasygýandyr. Ömür 5 gün başymyzda jygadyr. Özüm soňa aýan bir pajygadyr. Ömrüňiz diňe ýaz kıljak bolmaň, ýa özüňiz diňe ýaz boljak bolmaň. Dünýä ýüzi hoş we ýysly güller däl, diňe maýly günler, ıssy günler däl, sowuk günem bardyr dünýäniň duýun, kalbyňyzda ýagyşgara yer goýun. Adam ýalňyz ýaşap bilmän dünýäde, hatta haýwanyňam hemdemi bardyr. Ýaşdaşy, duşdaşy ýadeňi bardyr. Dost ýarsyz insanyň ömrü haýypdyr. Haýyp ýaşamak iň ullukan aýypdyr. Ömrüňiz gysganmaň, dost ýara paýlaň, ogul gyza ýene hoslara paýlaň. Goý sizi söýsünler, goý sizem söýüň, kalbyňyzda dost ýara yer goýun. Hoş bolsa da öz-özüňden göwnüňiz, anam gerek ýüregiňiz boş bolmasyn, tamam bolup paýawlanyny ömrüňiz, karz berilen gün algyzaryp ýaşanna, guuru gelip ýalançydan boş gitmäň, towa kılıň, hak ýadyndan daş gitmäň, kitap, Kur'an okaň, Resule uýuň, kalbyňyzda biri bara yer goýun. Adam oğlu ýaşap ýörenne diri, iň uly hözürdir watan hözüri. Bi watana watan pullur haritdir, bize bolsa giňlik berýän diýardyr. Watansyzlar baý bolsa da garypdyr, garybyň watany bar bolsa baýdyr. Diýseler, watandan beýik zat barmy? Ondan beýik diňe Hudaý bar diýen, kalbyňyzda şu diýara yer goýun.
taýlaýandyr. Şahir Didarberdi Allaverdiýew. Özünden özüge jibitdir. Aýy güne taýlaýandyr. Ýyl ýyzyndan ýyl geçirip hengam çarhyny aýlaýandyr. Adam dünýäni höwesläp, köňlüni hyýala besläp, mydam golly ýogun isläp, ýagşa umyt baglaýandyr. Bu durmuşa seretsiňe, birje zerre sebäp saňa, köp atsa-da awçy diňe rysgal paýyny awlaýandyr. Göwün galkyp ilham joşsa, rysgal döwlet dolup daşsa, toylara ulaşsa, hoş gün göwün çaglaýandyr. Yananlaryň öçen wagty, gonanlaryň göçen wagty, gelenleriň geçen wagty, ýas gün jiger daglaýandyr. Dön sen ağla soğuk yüzden, göwün synar ajy sözden, ýaş dökülse gara gözden, gözdäl ýürek aglaýandyr. Yüregimde müň höwes bar, gaýry zadym ýok meniň. Men öňümde müň böwet bar, gaýry zadym ýok meniň. Çyn zehine çuň kömek bar, gaýry zadym ýok meniň. Men elimde bir döwlet bar, gaýry zadym ýok meniň. Hem arkamda bir döwlet bar, gaýry zadym ýok meniň. Dost kalbyna ýaşaýan, şondan başga şöhratym ýok. Zehinim meni köseýän ýöne gaýry hiç zadym ýok. Ýazanlam ömrüme binýat, gaýry bir binýadym ýok. Ýa ýokardan ýa aşakdan basgan çagym badym ýok. Derýalar kimin joşdum, gaýry binýadym ýok meniň. Garawymda her baharda güller açanna läleler, garawymyň aşyklary öňküsünden käneler. Ya tomuz buğday bişip altyn öwsünde däneler, hem ediz altyndan ziyat altyn öwsýän çägeler. Çölüm janymdan ziyat, jandan ziyadym ýok meniň. Watanymyň dostuna dost, duşmanyndan arly men. Toprak meniň bar baýlygym, şonuň bilen barly men. Aslym toprak, şonuň üçin ne gumly ne dagly men. Öz ilimiň, öz ýurdumyň, öz halkymyň ogly men. Öz ilimden, diyarymdan aýry zadym ýok meniň. Maňa çarwa diýseler. Medeniýetden söz açyp özün artyk saýan bar. Käte azy ýylgyryp maňa çarwa diýýän bar. Oglak guzu köpelip ýaýran wagt her ýana, tüýnük tärim ýüklenip göç ederdik meydana. Körpe köşek sypalap enem maýa salardy. Düýäm däl, dünýäm diýip atam pakyr söýerdi. Ala köpek agdarym oglanlygymyň hemrasy. Şonsuz açmady gapysyn
Ýatlamalar dünýäsi. Münsemmele taýharym, taýhar dälli uçardy. Degsilämde böwrüne, göýe asman uçardy. Agras gara yer ýaly, gyýlary bar çarwanyň, eli 100 000 hünärli, uğulları bar çarwanyň. Hatarlanyp ötükde, olar goýun sagardy. Soňra ýanlykda ýaýyp süýdüň ýagyny alardy. Ýüňe girip ýüň darap günnüz haly dokardy. Giýje çyraň ışygyna çeper kitap okardy. Käte üýşüp buraya olar keçe salardy. Hünär bolsa bir ýerde barsyny bilerdi. Ýigitler berdaşly, kyn işleriň ustasy, eder bolsam tarypyn tükenmezdir kıssasy. Ak saçly eneleriň öwdünde akyl bar. Ak sakal atalaryň her sözünde nakıl bar. Dillerine senady, Gurhan bilen paragy. Diýerdiler watana, gözlerimiziň çyragy. Menden sonra bilmeseň çarwalyň ahwalyn. Pederlerim geçtiler, mala baglap akwalyn. Olar döwlet tapdylar. Ahlat eden kärninden. Götürülüp akwallar kim bolmady bir ýerinden. Çarwalaryň durmuşy ornaşyp durhuşyma. Ýaşasamda şäherde, owam ýerýä düşme. Gaýtdym diýip şähere, öz-özüme iýgenýän. Maňa çarwa diýseler, çaga ýaly begenýän. Rubagalar çemeni. Şahir Didarverdi Allaverdiýew. Alym bilim magrifet söýýärin. Mukaddeslik hataryna goýýaryn. Inkeramatlyar haýsy diýseler, käbeden soň kitapxana diýýärin. Egri sowal bolup jahana geldim. Höwesli okudum, öwrendim, bildim. Barny özüme magşuum saýyp, 7000 kitabyň aşygy boldum. Söz keramatynyň dürüni gözle, uşganat göwünleň perini gözle. Kişiniň kimini agtarjak bolma? Gowusy artykmaç ýerini gözle. Hoş sözleri kulaga goý gowusy, yumşaklygyň gamyny iyi gowusy. Bir gep aýdyp düşündiňmi diýmegin, düşündürüp bildimmi diýip gowusy. Owal peder pentlerini tutjak bol, haýry işi çeht tutup etjek bol. Aýzdan gelýänlere garaşyp durma, öňdäkileň aýylaryndan ýetjek bol. Ümzügüm sonaly köllere meniň, hyýalym hydyrly çöllere meniň. Eýerläp tupanly tüweleyleri, atlanasym gelýär ýellere meniň.
Ağzı ala rızkal döwlet gelmeýä. Asuda olup kölewesin salmaýa. İki eliňe agdy birlik dilegin, bir eliňde çapak çalyp bolmaýa. Yakyny yardamlap öwen bolýarys. Ýartlary ýazgaryp döwen bolýarys. Adam ata howeniden çen tutsak, hemmämiz asly bir dogan bolýarys. Çınar töweregine saýa salýanlar. Bir wüt barça uşdan ürsem gelýändir. Beýiklerde görünýändir alamat. Şiiri penjesine tanap bolýandyr. Şirin hengler yamanlyga naýyp däl. Bu ahwalat göze iýilmez gaýyp däl. Adamladyň zanyna bar owaly, aýdym sada göterilmek aýyp däl. Şu sözlerim çekilmesin yamana, ýogsa guman deň görülen imana. Dekkedenin dok boljagy aýdylan, dokun welin dekkeze gumana. Azabyň rehneti akmajak bolsa, nesipli ýerine çekmejek bolsa, harşlamaklyk üçin gadan jedilýär, girdejini derkar çykmajak bolsa. Danışarın dalaş kurman ötmerin, möhriýaly aýyz boýaryn yetmerin. Pederlerim pas sorapdyr panydan, dünýe senden awym alman gitmerin. Aşyk bolsaň, görk hoşhal dünýäniň, göz yetirseň, düýbi boş hal dünýäniň. Sagyna sallançak, solunyna tabyt, öňü salam, soňy hoşhal dünýäniň. Yitirsem diýdämi ýaşlaýaryn men, tapsam begenjimi buşlaýaryn men. Nädip sen munça mal gazandyň diýme? Hepde 8 gün işleýäryn men. Geleňsizlik edip per berme derde, sagdynlyk sakasyn tuw edin serde. On kisinaň artygy ýa kemi ýok, nireň yza berse janyň şo ýerde. Atam şey diýerdi, pendime eýik, günäňi bilmek öz derdiňe seýik. Beýikdir ýalňyşsa ötünç soraýan, bagyşlap bilýänler onunla beýik. Atam şey diýerdi, sorsaň bu nädir? Düşnüksiz gurulan köni dünýädir. Ýaşaýyşda ýalňyşmaýan adam ýok, günäm ýok diýmegiň özü günädir. Enem diýdi, Allah nazaryny salsyn, eden dilegleriň dergähe dolsun. Mekke barıp Käbä sereden wagtyň, iki gözüň biri meniňki bolsun. Şygyr dünýäsiniň bir derwişi men, kelam kerewiniň bir düşdüşi men. Hak tebärek Tagalanyň gurdugy, bu beýik barlygyň bir ülüşi men. Ýagşylaryň kimdigini tanadym, yamanlaryň kimdiginem tanadym. Özüm hakda welin hiç zat bilemok, maňa meniň kimdigimi tanadyň.
Şahyr Şatlyk Jepbarow. Ejeme sowgat. Sensiň ejem, gül ömrümiň manysy. Kemala getirdin başymy sypap. Sana gurban bu ömrümiň barysy. Bilmerin ötüýünçäm, edenin ödäp. Durmuşymyz bahar ýaly besleýän. Göýe bir uçmakdan inen perişte. Çağalaryňa ihlasını kesmeýän, gollaw berýän, umyt baglap perişte. Bilece geçirýän günlerim aýym, ykbalymyň maňa beren peşkeşi. Ýokdur gözleseňde dünýäde taýym. Sensiň ejem, gül ömrümiň keşdesi. Şonuň üçin käbäm saňa bermäge, özüme münasip sowgat gözledim. O sowgady tapmak hakda görürüm ýok. Gözüňe getirip de bilmedim. Uzaklygyň pikirarly sermi. Ejem jana näme sowgat bermeli? İngowsy tarypyny ýetirip, elimden geläjek goşgu düzmeli. Wah, ýöne waspyň ýetiräjek sözleri. Sağdırıp bilmedim goşgu bendine. Mehriň dolanýar goja demini. Ene derman, balan müň bir derdine. Deňligi bilen. Şahyr Didarwerdi Allaverdiýew. Käte hicran berip, käte wysaly. Dünýä hayran eder geňligi bilen. Pelek bagyt paýlar seçki mysaly. İşi bolmaz kimin kimligi bilen. Her başda akyl bar, aýla gözüňi. Delilsiz uzatma guru sözüňi. Akmaň adam tiz tanadar özüni. Akyl käsesiniň kemligi bilen. Atalaryň her sözünde müň many. Bilmedikler gezer yürür günýaly. Dar wursaklar ışeýlese dünýäni, ýagşylar ýad eder giňligi bilen. Kulak goýsaň akyl huşum käneler, niyet päliň ýagşylyga ýöneler. Söhwedine maýl eder danalar, pekim paýhasynyň jemligi bilen. Hudaýsyň sözü hiledir allar. Hakka bil bağlanyň lewzi halallar. Ölçegli zamana aýgyn masallar, doğup ýaşmasynyň çynlygy bilen. Ganat bağlap, alasmana uçsaňda, görülmedik serhetlerden geçseňde, balyk bolup ummanlara gaçsaňda, ajal tutar egri çeňegi bilen. Zybana gelipdir senaly dilim, hazan ursa solup saralar gülüm. Barça zatdan acı bolsa da ölüm. Razy eder hemme deňligi bilen.